yağmaz ko'zni, yurt sog'inchi qiynaydi sizni. Musofirda yurgan akalar, musofirda yurgan akalar, mahallada uy qilaman deb, hamma bilan teng bo'laman deb, dang'illama to'y qilaman deb, musofirda yurgan akalar, İstanbul'da yurgan akalar. Uydagilar ko'zlari yo'lda, bo'ldi do'stim nega ketmoqda, shuncha ishlaganingiz yetar. Musofirda yurgan akalar, Rossiyada yurgan akalar, mashinaga oz qoldi deydi, to'y qilishga oz qoldi deydi, musofirni nonini yeydi. Musofirda yurgan akalar, Moskovlarda yurgan akalar. Farzandlarim sog'inib qolgan, rasmlarga ovunib qolgan, oz qoldi deb ishlab qolgan. Musofirda yurgan akalar, Turkiyada yurgan akalar, ishlaring yaxshimi desa, har doim ha deydi, o'zimdan o'tganin bilgay. Musofirda yurgan akalar, uzoq yurtda yurgan akalar. Düşüp hep de ayda, yağmurmasa toyda, yatla yaşağı devrimiz ulurluk barıydı. Olmalı uzakta, kalmalı uzakta, davan davana kala, taşlaşmalı munla. Düşüp hep de ayda, yağmurmasa toyda, yatla yaşağı devrimiz ulurluk barıydı. Olmalı uzakta, kalmalı uzakta, davan davana kala, taşlaşmalı munla. Benim davanlarıma, elmuda benim yanımda davanlarıma, toyumda kılmatta en bağıtlı bunla. Beni bağıtlı ediyen davanlarıma, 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 elmuda benim yanımda davanlarıma, toyumda kılmatta en bağıtlı bunla. Beni bağıtlı ediyen davanlarıma. Sağalımı yatlap, davanlarımı islap, Allah'ım ayırmasın bir verekten asla. Siz men kılvancım, her yerde dayancım, siz başıma fena, hem taşıma kala. Sağalımı yatlap, davanlarımı islap, Allah'ım ayırmasın bir verekten asla. Siz men kılvancım, her yerde dayancım, siz başıma fena, hem taşıma kala. Davanlarıma, davanlarıma, elmuda benim yanımda davanlarıma, toyumda kılmatta en bağıtlı bunla. Beni bağıtlı ediyen davanlarıma, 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 elmuda benim yanımda davanlarıma, toyumda kılmatta en bağıtlı bunla. Beni bağıtlı ediyen davanlarıma.
Ben şu an rak gidiveren kara. Eşliyor mu? Ben an rak gidiveren sen geç gidiver geç gidiver. Haydi. Alınlara. Alın da can sağlık, toylarım kurtarsın, yugurcama, toyları toya olasın, cayları da toylu caylar olsun. Hemşe karındaşlar şunu yalıp toylarda katılsın. Aynen. Sağ ol, aydın. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Aydın bunda. Size aydın. Aydın. Aldık can sağlık olsun. Neyme ağam öyle hemşe toybusun. Gelin bilen azamam hoşça kalmasın. Gaylar toylu gay bulsun. Toylar toylu. Şoför mü ya? Aydın hızlanım zor olsun. Türkmen oğucuğunu şeyle umudan toylarken olsun ya. Hürmet iyileşir mıyıkmalar mekvan doğru. Berkara doğrultun tədəyi yamının barxarı varsın yan günlük. Kahraman arkadağımızın arkadağılı kahraman serdarının sayesinde Qarasıl Baqıvi taraf Türkmen Siyan diyarımızın kir vurgunu umudan toyları şanı seneleri mukaddes bayram. Bugün şeyle acayip umudan toylu günlerinin birini kadimi livab toprağımızın
Hocambaz etrafının Hoca Hayran gençlerinin korkak ovusunu iňir aýratyn syly hormatdan peýdalanýan hormaty banafyp maşgalary kumunda ýagny muňa agdy berip Kayyum Fulun döwleti maşgalasy ýerler. Aýratynam çuňur hormatyny toý eýlerimiz Abdurrahman babaň şerede Jumagul apa döwleti ojagyna. Aýratynam Adam ağa döwleti toý taçagyna. Roda gelenjäm bereketli toý diýip bu bahtiyar maşgalan gül ojagyna aýratyn kemale gelen. Davramyzyň döwrümizin izahly gahrymanlary sünnet toýun toýlaýan gerçek ýigitlerimiz Mekanjan şerede Ali Hanjanyň sünnet musulman toýy. Aýratynam Adam ağanın şerdir roda panan bugünkü oğudun jay toyu mehman mıyıkmalar şeyle oğudun davranlı fırsatı oğudunun yakın kuraslarlarıyla yakın doğun katlaştıran bileni otur. Mehman mıyıkmalar mehman doğunlar buramızın şeyle oğudun fırsatlarına başlamakla gerek elbette toy taşaklar yani toy destirhanlarımızda otobüsle mülayetmakla gerek. Onun için hormatlayan yapımda hormatlayan akdakal hocalığını söz geçirýär. Mehriban mehmanlar, mehriban doğanlar kadir. Davramynyň owadan fırsatlaryna badalga bermek üçin hormatlayan ýaşulymyz Juman Kayyum Fulun hormatlan davran Amerikadan çağırýar. Häzir mehriban mehmanlar hormatlayan ýaşulymyz toýmyza açyk diýip ýaglandyr. Elbetde toýmyza fırsatlaryna da badalga ber. Uzaktan yakın aziz mehmanlar, mana azamlı edimizin oğullarının sünnet toyu kutlu olsun, toylarım sağman geçirene arzu göse. Bakışlarım umutlu aydınlar etsin. Sağ olunlar. Toyama çıktı bulanı. Toyama çıktı bulanı. Sağ olun. Kösavulun, hormatlayan ýaşulymyz, hormatlayan ağamyz janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun ýa. Ene mehriban mehmanlar, mehriban doganlar, hormatly ýaşulymyz, hormatlayan ağamyz toýmyza açyk diýip elan etdi. Ene toýmyza howsmat edýän akly ýigitlerden haýyş edýär, toý destirhanlaryna, toý tagamlaryna çekmeklerini. Mehriban mehmanlar, mehriban doganlar, hormatly ýaşlar, dawramyň şeýle owadan fırsatlaryny şu ajaýyp dawra münasibetli, şu döwlete maşgalany aýratýandan Mekanjan şerede Ali Hany bugünkü owadan toýmaza ajaýyp toý ýejämede özüniň owadan aýdymlary, owadan saatlaryny berejek. Türkmen toýlarynyň bu kodis sahnasyna gün saýyn sagat saýyn dinleýän sany atyrma başarýan eter adamyň görnükli wekilleriniň biri meşhur alimşemiz Nowruz Ýaradan adamdan ajaýyp toý ýejämede bugünkü owadan toýmaza özüniň owadan kakawlaryny berejek. Magdany şäherinden gelen usta sadymdar ýigitlerimiz dayan şiýimiziň adamdan. Toý ýejämede iň owadan fırsatlaryny ýazga geçirýän. Öz işiniň ustatlary, usta video operatör ýigitlerimiziň adamdan. Toyum dik dökümüne öz adamdan bu bagçyar maşgala bu döwletde ojagy diňe gowluk diňe bagçyany gardyp edýär. Mehriban mehmanlar, mehriban doganlar Pasalan Sultany Bahar ýaz bolsa, insanyň kalbyny hejana getirýän, ýerdany getirýän şirinlik şekil.
bu iş edecek oluyor. Kaçanları, baranları olur yani edecek olur. Hoş geldin abi. Görün ya sen bizden Allah çaylar bize nasip olsun. Vakti gayemiz. Ara. Gayesi gibi. Çay var mı çay? Ha? Çay var mı sası? Haydi dedim. Benim olsa boyka. Haydi. Aslan. Şöyle sen böyle kapak koyuyorsun.